Käbir zatlara nazar aýlasak, adamzadyň durmuşyna söýgi iň esasy orny eýleýär. Söýgi garaşylman duran pırsadyna ol seniň ýüregiňe assyrylyk bilen girýär. Özüni we öz sewer ýaryny söýen insan durmuşyň ähli kynçylygyndan geçýär. Söýgi her bir insan durmuşynyň bedegi, ýaşaýyşynyň bunyady, ağzı verilen girewi, bagtly maşgala owaja bolmagynyň gözbaşydyr. Söýgüde sabarlyk bar, sowukluk däl, ýyly mehri bar. Aýralyk däl, betewlik bar. Şonuň üçinem insanyň her bir söýen zady özüni gülgül sanar. Şu waka meniň ýadymda. Kerim bilen Nargül birek ýürekden söýüp durmuş ýoluna bile gadam masyalar. Kerim näkil Allah? Yeter oğlu. Beter gawy. Owadan. Galakly. Beter gawy. Он просто симпатичный. Ay, maňa wara bir. Kerim näkil Allah? Yeter oğlum. Ol elim dawada durmuşda beter gawy olam giderlen etip barsa. Atlisni göreli oğlum. Bilýän oğlum. Adam oldu. Yaşar baktı oğlan. Elmi dağma pez durmuşları şimdi alak oldu. Kerim dağısın baktı ol. Görüşüme diyen mehman tomaşası. Aile geçiyor. Yes, Rasta, cool, who know better cool. Long time me there, I say they try turn me fool. Me no matter them, call me run me own thing. Check it out, say do me just some man action. Yes, Rasta, cool, who know better cool.
toylar tutuldu. Elbette bugünkü Balkan vilayatynyň Balkan Awa şäherine aile gece, aile akşam toy mekanına iň awadan toylarymyz. Kerim hem narygyn durmuş toy, bagyt toy şulardan var. Elbette bugünkü aýraty kadrlary meniň hem video operatory ýigdim Tälimra Orazov özüniň bir aýratylygy tapawutlanýan ýigitler. Ol hakynda soň aýraty gurrun beres, ona näme? Janyňyz sag bolsun, toyly günleriňiz kän bolsun. Toyly günlerde görüşelim. Hoş sag bolsun aýa.